Dekabr ayının başında Türkmen migrantları İstanbul'daki ve Türkiye'nin beylikli şehirlerindeki migrantlara maslahat yardımını berýän gulluklara köpçülükleyin telefon edip, ählisi de bir ağızdan golayda Türkmen raýatlary üçin girizilen viza düzgünniň hakykatda da ýatyrlandygyny soraýarlar. Maslahat berici idaralar hem bir ağızdan bu hakykata laýyk däl diýip jogap berdiler. Türkmen migrantlaryň arasynda ýüze çykan howsalanyň sebäbi mundan 3 ay öň Türkmen ýarym resmi neşirlerinin biri tarafından çap edilen video bolup çykdy. Onda Türk häkimetleri tarafından Türkmen raýatlaryna viza düzgünniň girizilmegi barada habar berilipdi. Şu ýylyň 13 sentýabrynda Türkmenistan döwletiň haýyşy boýunça Türkiýe Türkmen raýatlary üçin 15 ýyl bäri hereket edýän vizasyz düzgüni ýatyrdy. Hökümeti goldaýan Salam News nokotama Türkmen saýty tarapyndan döredilen video ilkinji gezek 14 sentýabrda TikTok sosial torunyň sahypasynda çap edildi. Ýöne soňra bilinýär videony döredenler takyk keskitleme ulanmandyrlar. Bu bolsa nädogry düşünilmegine getirdi. 14 sentýabrdaky video ýazgyda Salam News nokotamaның jurnalistleriniň biri bildirişi şeýle sözler bilen başlady. Merhaba dinleyijiler, Türkmenistan raýatlaryň Türkiýe gitmekleri üçin yeňillikli viza düzgüni ýatyrylýar. Bu hakykata laýyk gelmeýär. Ýokarda hem aýdylşy 13 sentýabrda ol ýatyrylman eýsem viza düzgüni girizdi. Şondan öň bolsa yeňillikli viza düzgüni däl-de vizasyz rejim bereket etdi. Görünüşinde nädogry düşündirişe şo wagtda üns berilmändir. Sebäbi vizalaryň girizilmegi baradaky habar şinde täzedi. Dekabr aýynyň başynda bu video sosial ugumlaryň türkmen dilindäki bölüminde täzeden peýda boldy we Imo, ICQ, WhatsApp we Telegram ýaly messengerlerde çalt ýaýrap türkmen migrantlaryň arasynda başagaýlyk döretdi. Türkiýedäki türkmen migrantlary öz hossarlaryny we Türkmenistandan gelen ildişlerine, tanış bilişlerine jaň edip, vizanyň ýatyrlandygy dogrymy diýip soramaga başladylar. Dörli şäherlerden 3 garyndaşymyz bir günde telefona çykdylar. Meniň pikirimçe bu 2 dekabrda bolsa gerek. Olar Imo messengerinde goýulan videony görüpdirler. Olaryň ählisi Türkiýe gidýän türkmenler üçin vizanyň ýatyrlandygyny aýdyňlaşdyrmagy soradylar. Men beýle maglumatyň ýokdugyny, munyň hakykat däldigini aýtsam da olar meni mejburlap ýa-da haýyş edip bu barada gulluga jaň etmegimi soradylar. Diýip İstanbulda ýaşayan Anna Cemal aýdýar. Migrantlara maslahat beren edaralara bolsa şol bir sorag bilen onlarça we ýüzlerçe jaň gelipdir. Olaryň barynyň soraýany da şol bir sowal: türkmen grajdanlaryna berilen vizanyň ýatyrlandygy hakykatmy? Maslahat berici gullugyna gelen jaňlar şöyle köp bolup, olar jogap bermäge wagt tapman, edaranyň wekilleri türkmen raýatlary üçin hiç hele viza ýatyrylmaýar diýip YouTube kanalynda ýörite bildiriş goýberip başladylar. Türkmenistan'la Türkiye arasında olan vize kaldırıldı mı? Hayır, kaldırılmadı. Türkmenistan bilen Türkiýanyň arasynda viza ýatyryldymy? Ýok, ol ýatyrylmady, viza düzgüni dowam edýär. Soňky bir näçe güniň dowamyny bize ýygy-ýygydan ýüz tutup sorap başlaýarlar. Siz şeýle maglumaty nerden aldyňyz? Ol dogry däl. Olar bize şol videony hem ýollaýarlar. Bize bu videoyu gönderiyorlar. Diýip Atasa Danışmanlyk Maslahat Edarasynyň wekili 3 dekabrda YouTube kanalynda ýerleşdirilen video bildirişde aýdýar.